Meclisin gün tertibine Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining Türkmenistana saparynyň jemlerine garamak, şeýle-de Türkmenistana we daşary ýurtlarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylatly kararnamasyny durmuşa geçirmek boýunça çärelenme ýylamasyny aralyp maslahatlaşmak meseleleri girdi. Belenşäli Türkmenistanyň alparyan parahatçylyk süýjülük siýasaty, hususan 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip aglan etmek barada başlangyjy ören ähmiýetlidir. Munyň özi hemeleri köp taraplaryň hyzmatdaşlygy, dialogu we parahatçylyk döreçilik ýörelgelerini ösürmek boýunça tagallalary ýetiştirmäge çagyrýar. Mejlise gatnaşçylar Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining saparynyň Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň hyzmatdaşlygynyň taryhyny aýratyn möhüm ähmiýetli wakadygyny belläp, gazanlan netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasyn pogtolundurmagy hemde oňa täze eterge bermäge ýardym etjekdi baradaky bir pikir beýan etdiler. Belenşäli Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji maslahatynyň 63-nji umumy mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy boýunça 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip aglan etmek baradaky kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi halkara bileleşigine parahatçylykly dialogyň medeniýetini ilerletmek boýunça ýeşara dowam etmek möhümdigini görkezýär.